Akmak eşek hakkında tımsal. Yolburs tilka şeýle diýdi. Maňa ýymit getir. Bolmasa seni iýerin. Tilki eşegiň ýanyna bardy we şeýle diýdi. Yolburs seni padşa edip berlejek diýdi. Ýür, gideli. Bardylar. Yolburs eşegiň üstüne topurly we gulaklaryny goparwaly. Eşek zordan gaçyp gutuldy. Eşek, sen meni ağırladyň diýip tilkiniň üstüne goýardy. Tilki, samsyklyk etme. Ol seniň gulagyny goparyp başyňa täç keýdirmek üçin ýer açdy ahyryn diýip jogap berdi. Eşek ýyzyna dolandy. Yolburs ýene hüjüm etdi. Bu gede guyrugyny goparwaly. Tilki, görýäňmi? Inni sen tagtda rahat oturarsyň. Hemme teniň bähbediň üçin ediler, diýdi. Eşek bu gede kem anandy. Şeýdibem Yolburs onu öldürdi. Tilki Yolburs'a eşegiň bagryny, öýkünni we ýüregini alyp eltip berdi. Emma bularyň arasynda eşegiň beýnisi ýokdy. Yolburs beýnisi nerede diýip sorady. Tilki beýnisi bolan bolsady, gulagyny we guyrugyny alrandan soňra ýylyna dolanmazdy diýip jogap berdi. Manisi, her bir eşden süýji sözüňe ananmaň. Size maslahat berýänleriň hemmesi gowy niýetli däldir. Tanqydy pikir etmege öwreniň.